112-nji sual. Hatynlar tarawih okuyanna her iki salamdan sonra Subhanezil Mulkini okuymak, 5-nji salamdan sonra Şehr-i Ramazan okuymak gerekmi? Cevap: hatynlara Subhanezil Mulki ve Şehr-i Ramazan gerek değil. Hatta erkekler üçün de hükmen gerek değil. Bilseler okuysa gowy, bilmeseler şol miqdary oturmaly, öz bilýän zatlaryny okuyup. Eger oturmagy da terk etseler hiç işgali yok. Raddül Muhtar 474-nji sahyfa. 113-nji sual. Bir adam mescitten gijrak galyp imam tarawih okuyup durga barsa näme iş etmeli? Cevap: imam tarawih okuyup durga baran adam inke özü yasynyň parzyny okuymaly. Ondan sonra imama üýüp imam bilen tarawihny okuymaly. Yasynyň sünnetini etbermeli. Cami-ül Rumuz 214-nji sahyfa. 114-nji sual. Bir adam tarawaň bagdysyny imam bilen okuyupdyr. Emma farzyny imam bilen okuymandyr. Belki özü okuyupdyr. Aya şu adam witrde imama üýmelimi ya üýmeli dälmi? Cevap: farzyny imam bilen okuymany, belki ýeki özü okuyan adam witrde imama üýmeli. Hawaşi şerh Ilyas 178-nji sahyfa.